Bismillahirrahmanirrahim. Qunut duasını oqulu, Arapça oqulu. Birge qoşulup okup jattab alsaňyzlar bolady. Bismillahirrahmanirrahim. Birak namazda qunut duasyny okuýan bismillah diýmeýdi. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natubu ilaika wa natawakkalu alaika wa nusni alaikal khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilaika nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha azabaka inna azabaka bil kuffari mulhiq. Hurmatly jamaat, osu qunut duasy namazda okup wajib bolady. At-tahiyat duasyny okup, qunut duasyny okup namazda wajib bolady. Bol namazdyň wajiplerine жатады. Bunu okumagan adam namazyň sawaby kemidi, kişigerim biraz küne bolady. Şonukdan hurmatly jamaat, at-tahiyat bilen qunut duasyny jatdagymyz kerek. Hurmatly jamaat. Eger qunut duasy bilmegen adam wagtça Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azabannar duasyny oksa bolady wagtça. Kança wagt jatdap bolady, şonça wagtga deň osa Rabbana atina duasyny okup jürse bolady. Birak tübünde jatdap gerek. Öýtkeni qunut duasyny okup namazda wajib bolady, mindet bolady. Nemese ya Rabb qunut duasynyň ornuna 3 ret ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb dep 3 ret aýtsa da bolady. Birak negezi tübünde bäribir qunut duasyny jatdap mindet bolady, wajib bolady. Wajibde orundamagan adam günahkar bolady. Şonukda hurmatly jamaat, osu video goşup qunut duasyny jatdap, goşulyp okup qunut duasyny jatdap alsaňyzlar bolady. Namazlaryňyz şonda tolyk bolady. Namazyň sawaby tolyk bolady. Hurmatly jamaat. Başlaryňyza tyndagyňyza rahmet. Allah razı bolsun. Amin. Allahu akbar. Osu aýtylgan wagzyň saatymyza amal kılıp nasip etsin başymyza. Amin. Allahu akbar.